Türkmenistanyň dowamly halkary uçar gatnawlarynyň tanyny artdyrmagy bilen pandemiýa döwründe ýurdun itaty howa habyna öwrülen Türkmenabadyň halkary aeroportundan başga käbir howa mendilleri hem dasar ýurtlardan gelýän uçarlary kabul edip başladylar. Sol bir wagtda uçar bilen gelýän türkmen raýatlary üçin ýatyrylan hukmany karantin düzgüni dasar ýurtlar bagtynda hinidem taklanyp galýar. Indi daşar ýurtlardan gelýän uçarlaryň uly bölegini Balkanyň aeroportlary hem kabul edip başlady. 5 oktýabrda öýlen Stamboldan gelen uçar Türkmenbaşynyň aeroportuna gondy. Diýip bu ýagdaýlardan habarly Türkmenistandaky ygtybarly sesmelerimizin biri 6 oktýabrda gurrun berdi. Ol bu boljak özgörçlikler barada geçen hepdeniň başynda habar beripdi. Selide halkary uçarlaryny diňe bir Balkanyň ýalybabyň howa mendilleri däl. Eýse ýurdun beýleki künçeklerindäki aeroportlaryň hem kabul edip başlamagynyň mümkindigini aýdypdy. Geçen aýyň başynda Türkmen hökümetiniň halkary uçarlarynyň uly bölegini Türkmenabadyň aeroportunyň kabul etmeli boljakdygyny eglan edeninden soň bu howa mendiliniň hünärmenleri azatlyk bilen söhbetdeşlikde işçi sanynyň azlygy sebäpli bu talabyň üstünlikli amal edip boljakdygyny sübhe bildiripdiler. Türkmenistan halkary uçar gatnawlaryny koronavirus pandemiýasynyň arasynda 2020-nji ýylyň fevralynda toktadyp başlapdy. Türkmenistanyň çäginde Covid-iň ýokdugyny öňe sürýän türkmen häkimetläriniň bu karary netijesinde şeýlede mundan soň raýatlaryny watanyny dolamak ugrunda ýeterlik tagalla etmänligi sebäpli dasary ýurtlarda, hususan da Türkiýede müňlerçe Türkmenistanyny agyr şertlerde galmaly boldy. Bu ýagdaýlara duçar bolanlaryň azatlygy gurrun bermegine görä, Türkmen hökümetiniň Türkiýe gurnan sanyny charter uçarlaryna minmek üçin düzülýän sanawlara goşulmak isi aýlary çekip bilýärdi. Şeýle-de munyň üçin türkmen emeldarlarynyň para soraýan halatlary hem seýrek däldi. Türkmenistan suýlyň may aýynyň aýagyndan başlap käbir dowamly halkary uçar gatnawlaryny ýola goýup başlady. Şunuky gün Türkmenistan aviakompaniýasy Dubay, Kazan, Moskwa, Frankfurt, Minsk şäherlerine ýygderli uçar gatnawlaryny amala asyrýar. Sol bir wagtda Türkmen hökümeti has köp Türkmenistanynyň toplanandygy aýdylýan Türkiýe ugry boýunça soňky wagtda çelini dowamy uçar gatnawlaryny ýola goýman, Türkiýede galan türkmenistanlylaryň ençeme tapgyr nägilerlikli protest şäherlerini geçirmegine hem sebäp bolupdy. Şu hepdeniň başynda ýarym resmi hökümetçi türkmen nesirleri Türkmenistanyň Türkiýe ugry boýunça ahyr soňy dowamy uçar gatnawlaryny ýola goýandygyny ma'lum etdiler. Emma bu Türkiýanyň Aşgabatyň haýsy Türkmenistanlylar üçin ozaldan bar bolan 30 günlük vizasyz seýahat düzgünini ýatyryp, täze viza talaplaryny ornuşdurmagynyň ýa-da gabat geldi. Bu ağırlykda azatlyň çeşmesi ozal hem habar berisimiz ýaly 5 oktýabrdan başlap Türkmenistana dasar ýurtlardan gelýänler üçin ozalky 3 günlük karantin düzgüniniň ýatyrlandygyny, emma munyň ähli ýolugçylar üçin degisli däldigini aýtdy. 5 oktýabrda Türkmenbaşa gonan uçardaky ýolugçylardan 120 manat töledip Covid testini aldylar. Olaryň hiç birinden virus tapylmady, emma aeroportdan diňe türkmen raýatlaryna öýlerine gitmäge ruhsat berildi. Daşary ýurtlar 3 gün karantina ugradyldy. Diýip çeşmämiz gurrun berdi. Şeýle-de munyň dasar döwletleriň diplomatik wekilhanalarynyň işgärlerine degisli däldigini hem belledi. Ol Moskwa Türkmenbaşy, Dubay Türkmenabad uçar uğurlary bilen etatan Türkmenistanda hereket edýän dasar ýurt guruluşyk we nebit gaz kompaniýalarynyň işgärleriniň gelýändigini, şeýle-de olar üçin hem hukmany karantin düzgünini 1 noýabrdan başlap ýatyrmak gözüňünde tutulýandygyny sözüne goşdy. Ýokarda aýdylanlar dogrusunda dünýäniň iň bir ýapyk ýurtlarynyň biri bolan Türkmenistanyň degisli edarlaryndan, şol sanda Türkmenistan aviakompaniýasyndan, Saglyk ministrliginden we ýerli häkimliklerden hiç ýyly kommentariýa almak başartmady.